Salam. Men 25 yaşında guda bolup, gönü 2 sapar görüşüp, özümden 2 yaş ula durmuşa çıkıptım. 2 çayın doğamında men derrew aldılar. Şol wagtyň doğamyna oğlan menden habar tutmady. Maňa jagam etmeýärdi. Menem baryp nädip öwrenişdim käm diýip alady diýdim. Önje galdym. Toý etdik. Ýollaşymy haladym, söýdüm. Ýöneň häsiýeti gaty agyr. Mydama äskermen içip, kapap paýyş söýüp, öz aňarsynyň arasyna, eje, kaka, eltilemiň arasyna meni gatyp peseldiýärdi. Bahana tapsam maňa el galdyrýardy. Toýdan bizden soň 2 aýdan göreli boldum. Soň seredilmän agyr stres bolup 5 aýlyk çağam aýrly. Zordan öýe geldim. Soňra men ýene-de 1 ýyldan göreli boldum. Hem şu wagt 3 tan çağajygym boldy. 2 gün rahat ýaşasak, 3-nji gün goklap, uly galmagal edýärdi. Kakamjan gaty alady diýärdi. Ol maňa kömek edip agyr soňy goňşy edip ýanyna göçürüp getirdi. Gaýdym, çekme, çydama, abray diýip, oturup bir ýerine depir ýetiräýmesin diýip. Kakamjan ejemdenem beter alady diýärdi. Korona döwri kakamjany ýitirdim. Kakamjanyň ölümi maňa gaty agyr derdi. Hiç özüm alyp bilmän aglap gezdim. 3-nji çağamy 35 ýaşdan soň dogurdum. Gepin gysga ýeri men çydadym, aýryşmadym. Ýöne ýollaşym kakama allyrma kamam uruş döwüş bolanyna meni hapa sözler bilen garalap, gıygyryp, goňşulary eşitdirip gidýärdi. Gattal goňşym ýollaşym bilen aýryşmasamam maňa laqatyp başlady. Ýaşlar, size diýjek zadym, geliniňiz bilen her söýüşiňizde ýyle eşitdirip, gözüniň öňünde söýüp, ýylary görkezmek gerek däl. Soňam gatyryýaňyz gelime laqatýalar diýip. Siziň özüňiz äskermesiňiz geliniňiz kim äskersin? Özüňiz günäkär. Ýöne men çydadym. Allah'dan dilep oturulma derdi. Ýollaşym düzeldi. İçmetini koydu. Arkadaly serdarymyzyň saýasyny asuda watanmazda spirtli içkiler azalyp barýar. Ýollaşym namaza durusy gelýär. Arakdan saplandy. Menem alyp haç bardymyza gidelýär. Men bagtlygymdan agym tutýar. Men şu bagtlygyny men durmuşyma jan eden kakamjan kıvlam görmedi. Şu gurrungymy dinleýän ýaşlar ýene bir gezek sizden haýyş edýär. Köpçülükde ýa öz garnaşlaryňyzyň ýanyna geliniňizi peseldip söýmän. Kakalar. Sizem men kakam ýaly gaýrly kakalar. Gaýdyňyzyň arkasynda durun. Şonu himme zat Allah jan uğurnetse gowalar. Gülälek sizem dinleýär. Akballar dinlep ağlaýar. Size de köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Çağalaňyzyň gowunlaryny dileýär. Himmeňizde. Hemem akballar keç gelinlen barna Allah jandan baht dileýär. Diňe gowluk bolsun. Ähli zatyň soňy düz bolsun. Sag ol.